Sesiň gaty boldy. Sesim eşidilýärmi şu wagt? Men Şu wagt geldi. Şu wagt geldi. Hawa. Mamala indi sen hakda bir aýtýarlar, bir gürrüňler bar-ha şul ynsanlaryň arasynda eşitdim men, ýagny Wähäbi diýip ýene näme şu gürrüňler, şu forum gürrüňleri neme etýärler-dä. O hem mendenem soraýarlar ony. Ýagny şu Amanullah ahun Wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok Wähäbi däl diýýän. Ýagny şu Amanullah ahun Wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok Wähäbi däl diýýän. Men Wähäbi däl diýýän. Sebäbi Wähäbileriň men öz ýagny taryfatyndan habarym-da bar. Dogry. Hawa çynda şeýle. Ýüzüň ak bolsun. Ony diýjek bolýan. Ýüzüň ak bolsun. Sen men bir bir minut, bir minut sen menden ýöne ýagny bir Kerih bolup daha şu Türkmenistançy ahun maňa Wahhabi diýýä ýene näme diýýä dagy diýäýmegin sen. Ýalňyşaýma ahun men asly diýemok ha ýöne asly diýemok ha ýöne. Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuhu musulman doganlarym Allah kuwwat bersin hemmäňize. Ine şu ýerde bir munafyk ysly biri bar. Hawa şu näme diýýär ine Aýmyrat hajyny tagsyr janlary ahuny diňläň diýýär. Yzyndanam Begmuhammet Allahnazarowy diýýär. Soňam Amanullah ahuny diňläň diýýär. Hakyky wagyz berýän şolar diýýär. Hop, bu hakynda Allahu tebaraka we taala şunýalyk ynsanlar hakda munafyk, munafyk adamlar hakda aýat indiripdi Muhammet alaýhyssalatu wessalamyza. Şol aýatda şeý diýýär, Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Iza jaekel munafikun. Eý Muhammet, seň ýanyňa munafyklar geler diýýär. Kalu neşhedu inneke lerasulullah. Biz şaýatlyk berýäris, sen Allahu Tagalanyň rasulysyň diýip aýdarlar diýýär. Indi şul aýadyň soňunda näme diýýär Allahu Tagala? Innel munafikine lekazibun. Hakykatdan hem munafyklar ýalan sözleýändir diýýär. Bu ýere gelibem ine şu taýdaky ady näme Mämmedow Tama diýýärmi? Ine dogry adamlaň ady bilen yzyndan hem iki sanak Wähäbi isli adamyň adyny goýup halkyň gözüni baglajak bolýar-da. Iki sanak Wähäbi isli adamyň adyny goýup halkyň gözüni baglajak bolýar-da. Amanullah ahun Wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok Wähäbi däl diýýän. Amanullah ahun Wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok Wähäbi däl diýýän. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, Aýatul munafiki salatun, munafygyň üç däne alamaty bar diýipdir. Iza haddese kezebe. Her wagt keplände aldaýar diýýär. Iza-da her wagt bolsun. Ýani küllen ýalan özüne.